Türkmenistan delkinjede kompýuterleriň önümçiligi ýoly goýuldy. Bu barada Türkmen hökümetiniň 2018-nji ýylyň 1-nji ýarymynyň netijelerine bagşlanyp 5-nji ýylda geçiren giňeldiren maslahatynda aýdyldy. Resmi media maglumatlaryna görä prezident Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistan delkinjede kompýuterleriň önümçiliginiň özleşdirilmeginiň ykdysadyýetin infrastrukturasyny sifirleşdirmek programmasynyň mundan beýlek ösüşi üçin gowy esas döredenligini bellädi. Käbir media maglumatlarynda Türkmenistanda öndürilen kompýuterleriň sanynyň 100.000 habar berilýär. Türkmenistanyň Senagat ministrliginiň transport we aragatnaşyk döwlet institutynyň wekilleri şeýle-de türkmen işgörleriniň bir näçesi geçen ýylda Hytaýa tapar edip kärdeşleri bilen tejribe alışdylar diýip Arzu Neşri habar berýär we öz tarapyndan Hytaýyň kompýuter öndürüjileriniň türkmen alymlarynyň döreden guralynyň ýokary derejede berkligini we netijeliligini bellendigini ýazýar. Türkmenistanyň resmi mediasynyň we beýleki habar beriş serişdeleriň maglumatlarynda ýurtda öndürilen kompýuterleriň tekniki mümkinçilikleri, bahasy we öndürüjisi barada habar berilmeýär. Türkmenistanyň hökümeti odal notebooklary öndürmek planlaryny bir näçe ma'lum edipdi. Şu ýylyň başynda resmi habar beriş serişdeleri ýurduň Aýdyň Gijeler adly karhanasynyň notebook we planşet ýaly ýan kompýuterlerini öndürmegi planlaşdyrýanlygyny habar beripdi. Senagat ministrliginiň Türkmen Maşinstroy konserniniň şeýle-de senagatçylar we telekeçeler birleşiginiň täze zaman guruluşçy hususy karhanasynyň ýardamy bilen döredilen Aýdyň Gijeler adly birleşigi ışıklandırıcı lampalaryň we diod ışıklandırıcılaryň önümçiligi bilen meşgullanýar. Türkmenistanyň habar beriş serişdeleri ýurtda şu gün ykdysadyýetin ähli budaklarynyň we jemgyýetiň sosial durmuşynyň kompýuterleşdirilmegine şeýle-de ilatyň kompýuter urundan sowudyna ilkinji derejede üns berilýänligini aýdýarlar. 2011-nji ýyldan beri ýurduň orta mekdeplerine barýan 1-nji klass okuwçylaryna prezidentiň adyndan notebook kompýuterlerini bermek däbi dowam etdirilýär. Hususan 2017-nji ýylda hökümetiň fermany bilen okuwçylar üçin 140.000-den gowrak notebookun satyn alynjagy habar berilipdi. Kompýuterler Hytaýdan satyn alınıpdy. Resmi maglumatlarda notebooklaryň okuwçylara hususy ulanyş üçin sowgat berilýänligi aýdylýan hem bolsa çağalaryň enatalarynyň hem mektep mugallimleriniň ençemesi okuwçylara berilýän notebooklar üçin pul alynýanlygyny we olary mektepde galdyrmagyň talap edilýänligini gurrun berdiler. Türkmenistanyň hökümetiniň 5-nji ýylda geçiren maslahatynda aýdylyşyna görä, kompýuterleriň öndürilmegi milli ykdysadyýetyň uğruny ütgetmek boýunça çäreleriň çäginde şol sandy milli önümler bilen daşary ýurtly önümleriň öwedini dolmak we eksporta niýetlenen harytlary çykarmak ýaly maksatlara görä ýoly goýulypdyr.